Yaşlılar, Sapar ağa, Halmurad ağa, Salamu aleyküm. Tamamen oturan mısınız? 27. Oktyabr Garaşçılık günüňiz bilen hemmeňizi gutlaýan, janyňyz sag bolsun. Gelecekde üstünlük arzuw edýän. Hemde watandaşlar, türkmen ilime ýalkyny salam. Sizin garaşly pikirleriňize, gepleşiklerinize goşulmak bilen öz pikirimi aýtmaga ruhsat bermeňizi ullakan haýyş edýän. Garaşsyzlyk bayramçylygyny 27. Oktyabr türkmen halkym hiç haçan ýadyňdan çykarmaň. Men bir soraw berjek, şu sorawlary kommentariýlarda ýazyp bilersiňiz. Jogap: Näme üçin şu biziň ýaşaýan Türkmenistanymyz yalan? Diňe yalan bolupdyr. Birinji soraw. Yalana ananyban biz gollaýas, hemde çapak çalýas, tans edýäs, aýdym aýdýas. Bilemok, bilmem soň sizden haýyş edip ýüzlenýän, soraýan. Ýöne özümçe düşünýän, özümçe bilýän. Iň soňunda da seni türmäge uradýarlar, otaýda diýtirýärler. Gittiň bolly, şo. Oturdy. Inne bolsa häzir kişik bir ýatdan başlaýyn, ýa-ni agtyklanma ýa çagalanma. Ilki bilen sadykdan başlaýyn. Agtyň äkideňde atasy bolsun, ogly bolsun, ejesi bolsun. Mysal atadan alaýyn. Ata magazinen meniň bir isleýän ladym bar. Şonu alyp bersene diýip paýyş edýär. Çaga da sadege gidip barýar. Kenem ýanynda puluň ýok. Näme diýjeňi bilmän oňa boyun alarsyň da. Ýöne oňa berip bilen ok. O çagadan onuň sadege barýança eýtýän beýdýän allap äkidip barýan bol oň kelletini diňe şo ýanky şakalatçyk ýene şoňa meňdeş. Çaga senden gowun diye, kategoriya, ata näme üçin alyp bermedin? Kamerçkydyň deňinden geçip gitdiň diye sen oňa näme jogap berjek? Jogap ýok. Jogaň ýoklugy, juda pul ýok. Eridi watandaşlar. Inha biri çagalanmada ene şoňa ýüzlenýäs. Ikinji sorawum. Özümiz watandaşlar, watanymyzy yerli yerden çykyş edip gollamasak, bize hiç döwletden kömek mätäç ýok. Şoňa bir adajyk aklyňyza aýlanyň, haýyş etýän. Ýaşlar esasen siz bir adajyk boýanyň, bir adajyk bir like goýuň, ýa boly kommentariýa ýazyň, bir zatlar ediň. Korkmaň, janyňlar. Hiç kim batyr däl şutaýdy. Hiç kim batyr bolup ýöne çykýan ýok. Ýöne şu inni diýredi, inni bir aňyrtyna bardy. Inni şu zatlar özümiz alyp çykmasak, biz sigan ýaly o taýda bu taýda enter ýörüriz. Hemmäňiň pasportyňyzam dolu, wagtyňyzam dolu. Şu zatlaryň bir çäresini göreliň, watandaşlar. Adajyk bir diňleýän şu zatlary oýanyň, haýyş edýän, janyňlar. Türkmenistan öz başlap olanynyň hemme zat yalan, diňe yalan. Jan Türkmenim, ençeme watan üçin görüşjek ýigitlerimizi gollaman, öz aýagymyza özümiz parta sallyk. Şeýdibimiz şu güne ýetdik. Oňa da biz günäkär. Sebäbi biz dostumyzy, düşmanymyzy tanamadyk. Bizim watandaşymyzyň geljegi kartadan öçer. Egerde biz şunu şeýdip passiv gatnaşdyk. Siz ol DTV ýa Sapar ağa, Halmurad ağa ýa Azat ýa ol Naja Musapperowa
Hiç kimi dinlemeýäňdi. Ödüňizi bir çykyş edin. Şuňalyrak bir zatlar uğradın. Öýüňizde näme de orta gepleşik geçirin, komentar ýazyn, like koydun. Şu zatlary edip bolýandyra, edip bolýa. Şu zatlary edin. Düşünýän, çağalana plum uğradýan zaman wagtyňyzdan çäkgelir. Ýöne şuňa hepde de bir edil bir 15 minutçyk, 20 minutçyk wagt tapsaň şonu edip bolýa. Kaderli vatandaşlar, betirinli, gayret edin. Pasırtlarınızdan yututun, barın, haýyş edin, düzedin. Bolmasa ýagdaýlar gün-günden beterleşip barýar. Yine bir aýtjaklarym, şu pasırtlaryň üçin bilemek, her kim öz bir-biriniň gaharyny çykarýarlar. O bir-biriňizden gaharyny çykarmaň, pasolşuwdan gaharyny çykaryn, häkimlikden çykaryn, ýokardaky işleýänlerden gaharyny çykaryn, şolardan haýyş edin, watandaşlar. Birazcık aklyňyzy aýlanyň, bir-biriňizde parçak atmaň, bir-biriňizden ýalňyşmaýan adam ýok. Hiç kimem süýtoý däl. Hiç kimem süýtoý däl. Bir ýalňyşdymy, şonu bagyşlap geçirmeýäni başarmaly. Bolmasa bolanok. Hemmemizem şoňaly. Ne komentarlar ýazýaňyz, ne eýle, beýle, ýa ha şoňa meňzeş. Şu zatlar gerekkä. Bizim watanymyzy elimize alyp bir baralyňa, gowy durmuşda ýaşalyňa, ejelemel garaşyp otyr, jigilemel garaşyp otyr, çağalamel garaşyp otyr, awtyklamel garaşyp otyr, watanyň bir çägeleri garaşyp otyr. Näçillap gul bolup ýaşamaly. Janyny ogonlar. Birazajyk bir düşlatlar dinleýän bolsaňyz, bir gyzydan umuman haýyş etýän, gayret edin. Iň soňky bir ýüzlenjek pikirim bar. Ýagny türkmen ilim, aklyňyza aýlanyň. Onni Hanmurad aga düzedir, ýa Debete düzedir, ýa Narjan Musapberwe düzedir, ýa Kakamrat Gydyrow, ýa Azat, ýa ýene şoňa meňzeş. Hemme watandaşlarymyz düzetip berer diýip olara garaşmaň. Aýaňyza galyň, şolara kömek edin. Hemmeten bir netije geldiler şu wagt. Diýbersinler, ol eýle we beýle dinlemeň. Öýüňizde otirkan like koyman, oňorun komentar ýazman, şonu başaryp bilýänsiňiz. Haýsym bolsa birine ýazyň. Ýazyň. Komentar ýazyň, like koyun. Bir garşylyk bildirmesek bolanok watandaşlar. Bolmasa hemmemiz bir çukura girýäs, bar emas. Şonu etmäli. Ol düşman gelir urarım, söýerim, ýenjerim, ekiderim, dıkarım. Dursultany bahan etdik, o çağacık çykdy, gyýjagymyz. Çyýymyz çykdy. Indi näme bahan edýäs? Ýöne bir-biriniň gepli, o gıýbat gerek gäl, hereket edin, hereket edin, kim kimi gowurýan bolsa, şoň bilen gatnaşyk ediberiň, saýlaşyberiň, bir-biriniň görüşiňde bir. Ýadyňdan çykaryň indi. Ol marly, ol çäçe, o zat ýok indi, ýok. Hemmemiz bir türkmen. Bir haýyş etýän hemmemiz gayret edin, bir gollalyň.